Türkmenistan'ın Telekommunikatsiyalar we Informatika Institutunyň talipleri we mugallimleri Ruminiýanyň Teknik Uniwersitetinde Tomosky okuw tejribelegini üstünlikle geçýärler. Institutuň talipleri Teknik Uniwersitetiniň barlyk hanalaryna we ýokary okuw mekdebi bilen hyzmatdaşlyk edýän halkara önümçilik kärhanalary, Tenaris, Bosch we Emerson kompaniýalaryna önümçilik işleriniň alınıp barlyşy bilen etkin tanışýarlar. Okuw tejribeligi taliplerin institutda alýan nazary we amaly bilimlerini kämilleşdirmekde, halkara tejribesini öwrenmekde möhüm ähmiýeti eýedir. Magtumuladyn Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň biologiýa fakultetiniň talipleri Tomosky okuw meýdan tejribeliklerini geçýärler. Okuw tejribelik döwründe talipleri Türkmenistanyň biodürlügini öwretmegiň ähmiýeti, gahrman arkadagymyzyň Türkmenistanyň dermanlyk ötümlikleri adly köp tomlyk ilmi ensiklopedik kitabynyň gammaty we olarda beýan edilýän dermanlyk ötümlikleriň lukmançylyk we öý şertlerine taýýarlanyşyny öwretmek, ötümlikleri ýygnamagyň usullary, haýwanat dünýäsini öwrenmegiň ähmiýeti, haýwanlaryň nuskalaryny ýygnamak we tejribe işlerini geçirmek bilen bagly alan nazary bilimlerini amaly ýenikliň ösü bilen kämilleşdirýärdir. Tebigaty we daşgurşy gorap saklamakda, ýurdumyzyň ösümlik dünýäsini öwretmekde, gahrman arkadagymyzyň Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri adly köp tomlyk ilmi ensiklopedik işiniň ähmiýetli taraplaryny düşündirdiler. Talipler okuw meýdan tejribeliklerini geçmek bilen nazariýetde alan bilimlerini tejribelik arkaly hatamçyňlaşdyrmak ýeniklerine eýe bolurlar. Olar diňe bir bilim almak bilen çäklenmän, özleriniň nazariýetde alan bilimlerini tejribeçilik geçmek bilen hüner derejesini hasam kämilleşdirýärler. Türkmen Döwlet Ykdysadyýet we Dolanýaryş Institutunyň talip ýaşlary Türkmenistanyň Ilimler Akademiýasynyň halkara ilmi tehnologiýa parkyna bolup, bu ýerde işleň saýlaşykly ýola goýulşy, ilmi işgärleň we alimlaryň alyp barýan ilmi gözlegleri bilen tanışmagy mümkinçilik aldylar. Ma'lum bolýaly bu ilmi edara ýurdumyzyň innowasion ykdysadyýetiniň ykdysady ilimlaryň döwletimiziň aň paýhaz maýetiniň we ilmi teňki mümkinçilikleriniň ötüşini ilerledýän esasy merkezlerden biridir. Talip ýaşlaryň bu ýere guralan tanışlyk tejribesi olary bilimleň çuňlyklaryna aralaşdyrmakda hasam jogapkärçilikli jemeleşmeklerine itergi berdi. Talip ýaşlary okumagy, öwrenmäge, ilmi iş bilen meşgullanmagy döredilgen ähli şertler üçin gahrman arkadagymyza hemde arkadagly gahrman serdarymyza hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Şeýle çäreler halkara insan perwer ilimleri we ötüş uniwersitet tarapyndan geçirildi. Türkmen Owa Hojalyk Institutunyň bagtyar talip ýaşlary özleriniň halipa mugallimleri bilen birlikde vilayetimiziň öňde barjy bagçylyk hojalyklaryna ýetişdirilýän meýweli baglara ýydak etmek, olary ilmi esasy öwrenmek bilen önümçilik tejribeliklerini geçýärler. Institutuň agroekologiýa hüneriniň talipleri Şawad etrabynyň Sadullar Ozmetov adyndaky Owa Hojalyk paýdarlar jemgyýetine bar bolan öňde barjy daýhan hojalyklaryny ösürip ýetişdirilen meýweli baglaryň hususan alma baglaryny ýydak etmek, olary ziýankeşlerden goramak, baglaryň ösüş haýratynlyklaryny etkin öwrenmek işlerine, ilmi esasy ösüş haýratynlyklaryna işden gatnaşýarlar. Ma'lum bolýaly ýaş baglaryň düýüp almagy ösüp kemaly gelmek hemde olaň öz wagtyny hasıla durmak üçin aratenki çäreleň öz wagtyny hem ýokary hili ýerine ýetirilmegi zerurdyr. Türkmen Döwlet Binagerlik Gurulşy Institutunyň talipleri Tomosky okuw tejribelegini geçmek bilen bir ýylyň dowamyna nazary okuwda alan bilimlerini berkidýärler. Tomosky tejribeleriň dowamyny talipler alan bilimleri boýunça halipa mugallimler tarapyndan berilen ýumuşlary öz başlyk ýerine ýetirýärler. Ýol gurulşy fakultetiniň talipleri Aşgabat Türkmenabad ýokary tezlikli awtomobil ýolunyň tejenmary bölegi bolan 200-312 kilometr aralygynyň gurulyp ulanmagy berilen ýerine öz tejribeliklerini geçdiler. Talipler awtomobil ýolunyň geodeski işlerini we ýol gurulşygyna ulandan gurulşyk materiallary, ýol gatlaklaryny we galyňlygyny, olan hil derejesini, ýoluň uğruna gurulan türli görnüşdäki köprüleri öwrendiler. Şeýlede Lewap vilayetiniň Köýtönag etrabyna yerleşýän Lewap sement zawodynyň ekinji tapgyryna degişli urlar boýunça bilim alýan talipler öz tejribeliklerini geçdiler. Talipler tejribeleriň dowamyny önümçilik işine, önümiň hiline gözegçiligi amal aşyrmak üçin täze kärhanada barlykhana we tehnik gözegçilik bölümleri bilen tanışdylar. Bu ýerde awatlaýyş usahanasynyň hereket edýänligi ýerini öwrendiler. Talip ýaşlary okumagy, öwrenmäge, döretmäge, dünýä tejribesini özleşdirmäge döredilýän giň mümkinçilikler üçin türkmen halkynyň mellili jara gahrman arkadagymyza hemde arkadagly gahrman serdarymyza alkyş sözlerini beýan edýärler. Türkmenistanyň inженер tekniki we uly kommunikasiýalary, Türkmen Döwlet Maliýe institutlarynyň Owsan adyndaky inженер tehnologiýalar, Marat Garraýew adyndaky Türkmenistanyň döwlet lukmançylyk, Ýagşylyk Hakaýew adyndaky halkara Nebit we Gaz uniwersitetleriniň
Döwlet Mehmet Adadadynaky Türkmen Milli Dünya Edirleri, Seyitnazar Seydadynaky Türkmen Döwlet Mugallimçilik, Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport, Energetika institutlarynyň taliplerini öňümçilik tejribeliklerini almy gözlegleri bilen otgaşdyrmagy oňy netijelere betlenýär. Halkara gatnaşyklary institutynyň talipleri ýurdumyzyň köpçüliklerini habar berişler işlerini, degişli ministerliklarda we idara kärhanalarda tomasky okuw öňümçilik tejribeligini geçýärler. Öňümçilik tejribeligi ýaş hünärmenliň elaljak kärni gowulmagyna mümkinçilik döredýär. Talip ýaşlar tejribe we nazariýet bilimlerini umumlaşdyrmak bilen çäklenmän, geljekki käriniň wezipe borçlary bilen hem iş ýerine tanışýarlar. Talip ýaşlar tejribelik döwründe idara kärhanalaryň öňümçiligine ornaşdyrylan täze tehnologiýalar bilen ýakyndan tanışmagy mümkinçilik alýarlar. Talip ýaşlar okumagy, öwrenmäge, almy iş bilen meşgullanmagy döredilgen ähli şertler üçin gahrman arkadagymyza hemde arkadagly gahrman serdarmyza hoşallyk sözlerini beýan etdiler.